Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 2023 yılın 8 yanvar heptäriniň duşulma güni hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şuňky temamyz, ýani gepleşiň temasy mähelleleşdirmekde kim ýeňer gereksiz arkada şähermi ýa-da Türkmenistanyň bozulan ýollary. Gelin seredeliň. Ýani maliýeleşdirmekde kim ýeňer? Ýagny arkada şähermi ýa-da Türkmenistanyň bozulan ýollar, kanallar, zekeşler, ýani howuzlar we Türkmenistanyň logistikany ýasaýan ýani uğurlar. Gelin şoňa seredip gelişelim. Ine Türkmenistanyna ulug iňňe möhümdir. Sebäbi ýurdumyň ulu territoriýasy bar. Ol territoriýa tahminan 491.200 kilometr kvadrat. Ine şol ulu territoriýalarda ýani ýaşan ilatyň gurlugy pes. Şol pes bolan soň senat we owgçylyk merkezleri öz arasynda daş ýerleşen soň şeýle hem Türkmenistanyň dünýä bazarlaryndan uzakda ýerleşýäni sebäpli Türkmenistanyň ösün ulgumynyň bolmagy bizim ýurdumyz üçin gaty möhüm we ähmetlidir. Hormatly vatandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň dürli deshalaryň guruluşyna ummasyz pul harçlanýar we şol wagtda halkyň köp soraglary dürýär. Näçip ine guruluşlara, binalara gerekmejek zatlary pul topulýar, näçip halka gerekli zatlar, ýagny oğurlardaky ýollar, şäherleriň arasyndaky ýollar, ýagny zekeşler, kanallar, howuzlar arasynda köp halkyň ýani ýagdaýlaryny gowulaşdyrýan zatlar soğulanok da gerekmejek, bolmajak, ýani halka gerekli zatlary köp pul topulýar. Ine mysal üçin gurulýan köp sany mehmanxanalar, sowda merkezler, aýlawlar, atlar we alabaýlar ýadygarlyklar, her welaýatda gurulýan halka gerekmejek atlar we alabaýlara köşkler. Ine şu zatlar näçip gurulýar, näçip Türkmenistanyň ýollary ünsürenok. Sebäbi bütün dünýäde döwlet galdyrjak bolsaň, ýani ýurdu östirjek bolsaň, birinji bilen logistikadan başlanýar. Eger ünsüren bolsaňyz, birinji bilen yerler paýlananyna, ine Ýewropa ýerlerde, ona Alaytada birinji infrastrukturany gurýarlar. Ýagny yerleri setka bölýärler, her ýere ýani elektr energiýany, suwy, gazy, ýoly getirip goýýarlar da ine ondan soň ýani yerleri özgörüşdirmäne başlaýarlar. Ine şu zatlary häkimlikleri öňürýär. Şu zatlary welaýat häkimlikleri öňürmeli. Ine şondan soň şu yerler hasaba ýani hususy karhanalar ýa-da jemgyýet gurumlaryna berilýär, ýagny özgörüşdirmäne. Ine şu ýaly Ýewropada bir şertler bar. Ine şu şertler bolmasa edilenok. Ine ünsüren Türkmenistan aýratynda Aşgabat şäherine, ýani Arkadaş şäherine binalar gurulýar, ýöne başga ýerlerde ýani infrastruktura ösmedi ýaly hiç zat edilenok. Infrastruktura öňlenmeýäri 80% köne fonddan gelýär. Köne fonddan diýmek näme? Köprüler, ýollar, köne Sowet Soýunyň ýollary. Olary täzelemeli, olary rekonstruksiýa etmeli. Ýöne oňa gynansak da pullar sowlanok. Ine şol wagtyň özüne häkimet bar bolan infrastrukturany kadal ýagdaýda saklamak üçin pul sarf etmeýär. Ine men şunu bellek geçmek bolýan, hormatly vatandaşlar. Ine 29 iýuny 2023 ýylda döwlet habar beriş serişdeleriniň belleşine görä akylly arkadaş şäheri açyldy. Oňa häkimet 3,5 milliard dollar gowrak pul harç etdi. Ýöne moň garamazdan owda ýaşaýan ýaşaýjylar ýollardan ardan azyk we medisina kömeginden mahrum boldular. Ine men size bir kiçik videony görkezeyim, hormatly vatandaşlar. Türkmenistanyň ýollarynyň ýani bolşy we şoň ýagdaýyny. Gelin seredelim bileje şu video. Ne şol Aşgabat Balkanawat ýoly. Ünsüren. Çatırım ýollar, asfalt çalışmaly. Ne şu ýollarda maşinalar sürseň, maşinam döwülýär. Şu ýollarda sen gatam sürüp bilen ok.
Yani sen wagt sarp eden wagtyň köpelýär. Awariýada da düşdiň, ne şu ýollarda helakçyligym bolýar. Ine muňa söýdüm, asfaltyň ýok ýeri. Ine bu bolsa Aşgabat mary ýoly. Ine käýelerine asfaltam ýok, ýani şebin dökülipdirler. Ine muňa söýdüm. Şu dişikleri ýapmak üçin şebin dökülipdirler. Ýöne wagtyň ýeriň bolmagy bilen, wagtyň geçmegi bilen şu ýani oýlar ýene galýar. Ine söýdüm. Ine häzir men size ýani ul maşinler näde ýollardan geçýär şonu görkezýän. Şul Aşgabatyň territoriýasy. Ýalňyşmasam şu Kerki tarap ýollar şular. Ine bu ýol diýseňem bolanok. اینم دریای خزر، جاده ترکمنستان. همه کامیونا گیر کردن جاده اروپا رو. Anayın babayın amına sokuyum. Amına koduğumun oğlu. Ine bärde men aýyrýan söwünçleri sebäbi söwünüp gelýärler, ýani şokurlar. Şuraya asfalt dökemiyorsunuz mu? Götüne soktuklarım. Şuna bir bak lan. Ananı avradını sikeyim çölün ortasında. Çocuğu daha araba 20 suratı geçmedi. Amına kodumun oğlu. Ananı avradını sikeyim ya. Sövmenin adını günah koymuşlar. Püh! Allah belanızı vermesin. Oğul şat gözlerinde kan var. Bilmedim yüreğimde kim var. Dem alsan demin. Anan senden başka kimim var. Oğul şat gözlerinde kan var. Bilmedim yüreğimde kim var. Dem alsan demin de demim var. Anan senden başka kimim var. Akıllı idim asıllı barvada Ine şu Türkmenistan'yň ýollary. Hormatly vatandaşlar, bu diňe bullal. Men ýene de bir size video görkezeyim. Ünsüyorum.
Ine yol ministrini yaratıyor, vice premierini yaratıyor. Yani Çakıyev yaratıyor. Yönü ziyat kalıp yatıyor. Ine yollar nira yollar sarp edilen pullar nira gidiyor. Akıllı musur kuru vurmak neyene vererek. Şu yolları unuttuğun, yani öz devletine, öz halkın kömekettiğin ol ya. Yine bizim öz tohumunun milli lideri kurbanlığa yüzden. Yine yolları onların. Dubai'ye gidip görüyanız, Abu Dhabi'ye gidip görüyanız yolları. Ne yapacak Türkmenistan'ın yollarını onların. Hükman arkada şehirine olmalı. Yine bu bir kadr, yeni bir kadr okuyayım. Şunu da yol diýsem bolunok. Şul ugur yollar. Yol bolunna yollan bir normativler var. Yol bolmak için. Onun aşağında yani yürüyte edilen nimeler olmalı. Yani bir minut, hürmetli vatandaşlar. Biz yine de öz efirimde gelýär. Hürmetli vatandaşlar, ünsörenme bolsaňyz, şu ýollarla ugur. Ine Türkmenistan'da takminan 60.000 kilometr yol var. Şoň bolay. Onun esasy bölegi gaty erwet ýagdaýda. Olur täzeden bejermeli ya da rekonstruksiýa etmeli. Ýagny täzelmeli. Eger Türkmenistan'daky bejerilmeli 40.000 kilometr ýollar täzeljek bolsaň, onu takminan 12 milyarda goly pul gerek bolýar. Ünsören 12 milyarda goly. Egerde arkada şehri gurulman 3,5 milyar ýollar sarp edilen bolsa, onu biz Türkmenistan'daky diýmedim diýende bir 30%da goly ýollar gözel bolardy. Hatça bir ýanky vilayetler arasyndaky ýollar. Aşgabat Türkmenmaşy, Aşgabat Daşow, Aşgabat Lewap ýollar, Aşgabat Mary ýollar, Mary guşgu ýollar gowy bolardy. Adamlar köselmezdi. Adamlar alkyşlaryny aýdardy Gurbanlyğa we onuň oğluna. Ýöne gynansak da bu ikisany bandit öz tohumunyň milli lideri biri bolan Atalogluň biri beýleksem bizim seslerimiz oğlan kezzap diňe özlerini pikir edýär. Başgalar pikir edýär. Diňe öz wezipelerini näme saklamaly, näme Türkmenistanyň baýlygyny ýarmaly, oğurlamaly, diňe şonu pikir edýär. Hürmetli vatandaşlar, eger de ýoluň daşyndan demir ýollara oňajak bolsaň, onu Türkmenistanda ýol we asfalt ýol we demir ýol, ýani infrastrukturasy düzelýär-de Türkmenistan ýani köp zatlary artyp Türkmenistan eýem dünýä derejesinde ýuwaş-ýuwaş ýakynlaşýar. Ýöne gynansak da bu zatlar bolmak. Ýöne diňe ýollary oňarjak bolsaň, ýani diňe asfalt ýollary oňarjak bolsaň, kanallar, zeýkeşler, howuzlary artyrjak bolsaň we täzeden ýani kanallar çekjek bolsaň, onu takminan 18 milyarda goly pul gerek. 18 milyarda Türkmenistanyň häzirki özüne prezident ýani bir kezzap we onuň atasy öz tohumunyň milli lideri Gurbanlygy tap bilmeýär. 18 milyar bir ummasyz pul Türkmenistan üçin. Sebebi Türkmenistan şu pullary häzir hem ýerde gözläp ýör. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Dubai'ye gitdi, Abu Dhabi'de şöyle gepleşikler geçirdi. Pul aldygyny pul karz dilýär. Ölmäke arkada şehri mescid we öz mavzaleýini gurup ýetişýär. O Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň ösüşi, halkyň ýagdaýy bu zatlar bilen ýani Gurbanlyň işi ýok. Oğluna şunun meşte şukurjak. Ona başga hiç şart bilen iş ýok. Ine ikisany kezzap Türkmenistan baswalan idiotlar Türkmenistan dolandyryny diňe şul ýanky görkezlen prizma bilen dolandyrýarlar. Şoň üçin şoň ýanyna adamlara ýüzlenýän, hökümetde işleyen adamlara ýüzlenýär. Biz şul ikisany adam tutsak edip türme atmaly Türkmenistan öz ýoluna,
Öz ýoluna gitmeli. O siz yallaklap men watanyny aldyrýan, men watan üçin hyzmat edýän diýip ağlamaň. Siz korrupsiýa band topuryň wekilleri. Hemmesine arasynda hökümetde arasy işleyen adamlar ama ýöne olar seslerini çıkarıp bilen. Olar biri bilen ýanky bağlanşyp komanda bolup topor bolup iksany kezap tutup etbilen. Diňe halkyň güýjü gerek. Diňe halk gerek şu zat etmek üçin. Sebäbi bu halkyň problematy. Halk ýatyp diýip şol kezaplar hedil edip bütün dünýäde maskara bolup pul dilep diňe öz köşküni, mavzoleyini, öz şäherini gurýar. Ne ýollar gurulur, ne ýan kanallar, zeýkeşler, howlar artdyrylar. Diýmek Türkmenistanyň epidemiýa köpeler. Diýmek Türkmenistanyň mundan beter ýollarda awara düşüp öljegen biz halk, başga adam ýok. Gurban bilen beýleki Serdar öldürene vertolyot aldy, vertolyot diýerler. Ine şu ýaday bolupdy. Ine men size bir näçe maglumat bereyim. Aşgabat Türkmenabad ýollaryny gurýan kampaniýa Altyn Nesil kampaniýasy. Altyn Nesil kampaniýasynyň şägird partneri Nuso ýollar kampaniýasy. Olam Nazar Rejepov degişli. Ýagny Gurbanlyň gyýzogynyň äri. Bular hatta Türkmenistan karz alyp ýollar oňurýan pullar öz togumyň arasynda paýlaşýar. Hiç başga bir kampaniýa şöyle bar bilen. Men öňüm aýdýan şular banditler. Döwleti talamak bilen Gurbanoğlu, Serdar we onuň garnaşlary. Ine 4 ýanwarda 2024 ýylda öz togumyň milli lideri Türkmenistanyň iň ýigrenleýän adamy Gurban Bermuhamedow Abu Dhabi şäherine gidip şo ýerde Birleşen Arap Emirliğiniň prezidenti Şeyh Muhammed ibn Zayed Al Nahyan'ın bilen duşdy. Şol ýerde Gurbanoğlu utanman pul bilýär. Öz köşküne, özem ağırlı bir tehnikası var. O Türkmenistan dünyada döwür jerde gaz baýly boýunça Türkmenistanyň geljegi uly ine men ýeke täkşoň milli lideri ömrüm ötünçe men sözüm ýörer. Ine men bolmasam oglum arkyň pul berin. Biz ine Türkmenistan gazyny satyp hökman biz pulu gaýtaryp berer diýip alýar. Türkmenistan bankrot. Türkmenistanyň gaz ojugundan çykýan gazy eger köpelsen ýetilmeli we tebiği betbaxçylyklar emeler. Muny men näme hünärmetler diýär. Diýmek Türkmenistanyň gazyny ulanjak bolsaň ýerine ýa-da ýürütürleşdirilen ýanky jytkys goýmaly ýa-da su goýmaly oň bir sistemasy bar. Şonu ýanky etmäne de ne pulwa ne hünärmetler bar. Diýmek gazy baý bolsa da biz alýamyz. Eger alaýsak betbaxçylyk Türkmenistan territoriýasyna däller, Oğan, Pakistan, Özbegistan, İran ýa döwletleri şo betbaxçylykla emelerler. Diýmek Türkmenistan ol alýa bütün dünýäni. Şoň üçin biz 32 ýylda hani gazymyz köpelip bilemdi o. Hytaý näçe Suriýa köpelip diýip. Iran näçe Suriýa biz berbilemdi o. Diýmek şol iksan diktator 32 ýylda hatta şu puwdagam östürip bilmediler. Zordan ýanky öň Türkmenistan Sowet Soýuzy wagtynda 120 milliard gaz alýan bolsa häzir 60'a doğrudan aldylar. Şonu geçilen 60-70'den geçtiler. Tebiği betbaxçylyklar başlaýar. Ýerin aşagyndan. Sebäbi boş ojaklar emele gelýär we şol ýerde ýanky ýer upurup ýertirmeler emele gelýär. Ine men Gurbanoğluň näme gidip Dubaýa gidip pul dileýişini görkezdiň size. Bir minut. Üns berseňiz, hormatly vatandaşlar. Ine neutral Türkmenistan gazetine üns berseňiz, ine Gurbanow we Emirat Birleşik Arap döwletleriň prezidenti ine şunu bilen duşup şundan pul dilýär. Gurbanow haçan edýär. Gurbanow haçan delegasiýa öňüne gidip gürleşip, ýani pul almasyny berkitse, ine şonu baryp finalizir edip gaýýar, ýani pul dilak gaýýar. Men bir daha da düşünem bak. Gurbanow näçe ýürüýti öz oğlunun agryny ýitirýär.
kaçırıya, döküye, neymiş? Men şunu düşünemek. Ya şunu ayıracak oluyor, ya şunu güvün etenek, ya şunu yankı samsık görüyor. Sebebi şu, bütün dünya gidip pul dilemek prezidentin işi, milli liderin işi değil hiç vaktim. Niye de gördünüz? Bir devletin milli lideri gidip Dubai'da pul diliye, gidip yankı India'da, Singapur'dan pul diliye, oraya da görünersiniz ya Türkiye'ye gidip pul diliye, ya Rusya'ya gidip pul diliye, oraya görünersiniz. Yine şu samsat, idiot, bizi bütün dünyada maskara edip gören Kurbanlı Berdimuhamedov. Yine рабочий vizit ya milli liderin iş yankı iş bilen giden komandirovkası başlat deyip aydiyalar bolayın. Hem milli liderin iş komandirovkası bolur. Milli lider Türkmenistan'ın içine oturmalı, yankı siyasata seyretmeli, halka bir motivasiya vermeli, halkın esas problemlerini tapıp prezidentle oturup mesele çözmeli. Bunlar kezzaplar. Bunlar dünya belli bir statuslar, milli lider diyen statuslu oğurlap özüne koyup, özlerine milli lider diye. Men şoň üçin yani şu öz tohumynyň milli lideri Kurbanly Berdimuhamedov. Ine hormatly vatandaşlar, ine şu real ýagdaý bolup dur Türkmenistanda, pardon. Biz efirimiz dowam edelim. Men ýene size görkezjek zatlarym köp. Bundan başga da ine Türkmenistanyna Arkadağ şäherine meçidin guruluşy güýçli depine alyp barýar. Men size bir sany kadr öküdin, şu meçit barada. Şol meçidin gapdaryna Kurbanly Berdimuhamedov üçin ýürüten mavzaley bolýar. Şol meçidin bahasy 400 milyondan geçýär. Hormatly vatandaşlar, men size şu meçidi görkezýän proýektini ine bir minut. Ine ünswerim, şu meçidin gurulacak meçidin proýekti başladylar şunu. Ine Niyazowyň mavzaleyi, yani gurulan meçidi ve mavzaleyi 100 milyondan geçenok. Kurbanly Berdimuhamedov özüne 400 milyonu meçit ve Arkadağ şäherine meçit ve mavzaleye vuruyor. 400 milyondan geçiyor. Pikir etmeň Kurbanly öz jühdinden pul çıkarıp kuruyor. Ýene de bizim pulumuzu yani TV galalarymyzy ogurlap, bütün dünýäden karz alıp öz mavzaleyini kuruýardy, öz Arkadağ şäherinde jaýlanmasyny isleýär. Kurbanly Berdimuhamedov, siz ölen günüňiz şu güni Serdar Berdimuhamedowyň basylyp türmede oturýar. Sizin mavzaleýiňizi biz aýryp ýanky öňüne itin şekilini goýardy. Ýerüýte. Şu ýerde itler ýatyr diýip goýardy. Niyazowyň öňünde de ýanky mavzaleýiň öňünde, sizin mavzaleýiň öňünde. Siz Türkmenistanyň milli lideri bolmana ýa-da Türkmenistanyň bir ýokary wezipeli adamy, siýasatçy bolmana hiç il daxlyňyzam haklyňyzam ýok. Siz Türkmenistan için hiç tat eden yok. Öz şäherinizi urduňuz, kep çekip 3-4 sany aýal edinip, öz aýalyňyz ýanyna utanman onan telewizor çykyp getipýärsiňiz. Balkandaky aýalyňyz näme görkeňiz yok, 2 sany aýalyňyz bar. Näme Liwapdaky aýalyňyz görkeňiz yok, çaglaryny. Ol orta aýalyňyz näme görkeňiz yok, nimede, Londonda. Utanyňyz okmy? Ine şu milli lider bir heppe bu toron kezzap Türkmenistan milli lideri. Siz hatta milli lider çygylam bir zaý etdiňiz. Türkmenistan gahrman adynam zaý etdiňiz. Şu ýanaşa zadyň zaý edip korrupsiýa edip ýanky şol hümmetini gaçyrdyňyz. Hormatly vatandaşlar, ine şu meçit ýürüýte Kurbanlyň meçit diýip gurulýar. Görürt. Ýa şu taryhyny ýa oturýan görürt. Ine 31-nji dekabrda 2023-nji ýylda täze günü Şark Owasynyň ýaşaýjylary ýagny ýolutun bazaryna uruşupdyrlar.
Yani şu yerde bir buluş toporu ve Türkmenistan'ın yani Marin velayetinin yaşayıcıları öz arasında uruşuyor. Bir tarafta 7 tane Türkmen, bir tarafta 5 tane buluş. Uruş neyem başlıyor? Men birinci kadrları okuyayım, ondan devam eden şu uruş var da. Ya yine TikTok'ta da hatta men gördüm şu informasiya şu arada informasiya köp çıkıyor. Gelin şunu seyredelim. Hormatly vatandaşlar, ünt verip berin bolsaňyz, ine şu ýerde şu Şark Owasynyň ýaşaýjylary ýanky ýolutun bazarına gelýärler 5 bolup. Şu ýerde bir oglanyň, buluş oglanyň jigiti bar eken, gyz jigiti. Ýani şoňa bir beýleki marin ýaşaýjysy, şoňa haýwan atýa bolýan, şu ýerde düşüşmezlik bolansoň uruş başlaýar. Şu ýerde Mar vilayatynyň ýaşaýjylarynyň tarapyndan 5 adam yaralanýar, buluş yani toporun tarafından 3 adam yaralanıyor. Men bir daha da gen görýän. Bir ýeriniň aralmak üçin, yani umum kynçylyklarda hemmemiz getipýär, bir tek zat üçin ölüşmäni taýar halkyna. Ýöne öz haklaryny gorap, bir hormat goýup, azy bir ýaşamak üçin bizim halkymyz taýarlar. Men Mar vilayatynyň ýaşaýjylaryny ýyllanýan we buluş halkyny ýyllanýan. Hormatly Mar vilayatynyň ýaşaýjylary we bizim gadarly buluş halkyny. Bir bilen uruşmalar. Millet paraçylyklar şu ýaly hemmerde Türkmenistana üsüp barýar. Ol gowlu ýetirmeýär. Kyn görmän düşünşek bolun. Bir bilen oturup uruşak bolun. Bir bugün ödeýäňiz hökman gow sözler vardır. Şol ýanky aradaky problemany çözmäni. Hökman elini iki taýal beýlekini gözlemeler ya da uruşup bir hepetçiliğini ökünmeler. Ar almaly ýöne ar almakan uruş etmeler. Uruş etmeden aram yok. Ine kyn görmän siz öz araňyzda uruşlary, öz araňyzda dawalar durulmaly. Hemme zat düşünşip bolýar. Bizim düşmanymız bir. Berdi Muhammedowlar. Türkmenistanyň ýanky her ýaşaýjyň paýyny ogurlan, her ýaşaýjyň ata babatynyň goýan zatlaryny, teýe baýlyklaryny, döwletini ogurlap ýören iksan kezzap ataly we onuň garnaşlary. Ine biz näme garşy görüşmeli? Şu zatlar çözen soň biz täze Türkmenistan gurmaly. Täze ösün Türkmenistan gurmaly. Ösün Türkmenistanyny biz bütün dünýäde maskara bolmaly, öz döwletimize gowunup gelmeli. Hormatly vatandaşlar, gelin indiki täzelerge geçelim. Ine Türkmenistanyna waýenny bilet almak häzir mesele däl. 3000 bersen waýenny biletini eline ýetip berýär. Inni bir ýer çykjak bolsaň waýenny biletini satyn alýan gulluk etmek gerek. Gulluk etmek Türkmenistanyna we bütün dünýäde normalde gulluk etmek bir adamyň bir birenip öz döwletine edýän hyzmaty bolmaly, ýanky ine ünsörün şu waýenny berýärdi, satyn alan adam TikTok goýýar, inni waýenny bilet almak problema däl. Şirketde harby bilet almak problema däl. Hökman harby bolupdy, ýanky harby bojuny ýerine ýetirmeler diýip aýdýar. Türkmenistanyň we beýleki döwletler dünýäde öz watanyna gulluk bermek, ýanky gulluk etmek bu bir doğa erki üçin bir ulu agry bolmaly. Ýöne Türkmenistanyna bizim harwulukdaky çağlarymyz gulluk edenler olar harwullar bolýar. Olar hakyky bir o da işleyen, ýanky okuçylygyny işleyen adamlaryň
o grup adamın gulları bolýar. Bu oda maskaraçylyk. Ine şoň üçin armia gitmejek bolup bildalýarlar ýa şu ýazatlara ýanky adamlar başurýarlar. Sebäbi Türkmenistanda döwlet ýok. Korrupsiýa ösen soň hemmerde korrupsiýa, hemme gatlaklarda. Ine Berdimuhamedowlaryň iň ul gazanan zady bütün Türkmenistany korrupsiýa ýatyrdy. Men görýän näçe bütün döwleti korrupsiýa ýatyrdylar diýsem, ine politologiýa muallimden men her gerek gurrunda işlep edýän, söhbetde işlep edýän, maňa düşündirýän Murat, korrupsiýa bolmasa diktatura bolmaýandyr. Hökman diktatura bar ýerine korrupsiýa bolaýmaz. Korrupsiýadan soň diktatura emele gelýär. Ine Niyazow korrupsiýa başlady, diktatura geçdi. Ine şu diktaturada bolsa hökman korrupsiýa şoň dogany ýaly bile bolmady. Ine siz korrupsiýany diýindirjek bolýanlar. Biz şu ikisany diýýüs aýyrmasak, ikisany idiotlar aýyrmasak, ikisany bir kanun ýagdaýynda öz kollegasyny Niyazow öldürip gelen adamlar aýyrmasak, biz korrupsiýany ýeplendir. Şu anyk. Erti 10-syny bassyn, ýene täze 10-sy skameyka zapasnoýda garaşypdy. Korrupsiýany ýeňip bolmaýar. Şulary aýyrmasam. Men şunu aýtjak bolýan size. Hormatly vatandaşlar, gelin efirimiz dowam edelim. Men soňky materiallarymy size görkezdeýin häzir. Ine bir minut. Bir nefip boza patbişiklemez gözden täze. Ine serin hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistanda logistika ve infrastruktura diýende diňe ýollar däl, diňe demir ýollar däl, awtolog ýollar däl, diňe demir ýollar däl, diňe ýanky kanal ýollar, diýkeşler, howuzlar däl, hatda elektro ýollar, ýanky energi, elektromagistrallar şularym erwet ýagdaýda. Ine bir owoda bir öňüden täze tehnologiýa, urmanlyň ýanky östürýän tehnologiýasy ine emele geldi. Bir nefip boza patbişiklemez gözden täze stolba, ine şeýdip jaýat alanyzda. Ine. Edemine. Ejen göräýler. Bu jaşy stolbaňa ine şeýdip çok çekmeler. Aporo da permano. Aporo da permano. Şey demedim. Hormatly vatandaşlar, bu entek 2023 ýyl. Öňe baka ýanky şu Türkmenistandaky ýollar, siýmaçlar hemme zatlar pytrýar. Öňe baka. Sebäbi Gurbanuly Türkmenistanyň büdjetiniň esas pullaryny diňe öz şäherine ýanky sarp edýär. Men pikirimde şol adam öljek bolýar. Şoň üçin gatşat ýagdaýda meçidini, mavzaleyini, arkadaş şäherini gurýar. Galan zat bilen iş ýok. Şu diktatoryň esasy bir maksatdary taryhda bir ýyzgallary şol zatlar edýär. Ünsüriň Niyazow 100 milyondan gowrak meçit gurdy, özüne mavzaley gurdy. Ady eşdilenler. Entek on taryhyny açanmada Niyazowyň üstüne tükürülür, Niyazowyna tükürür ederler adamlar. Nähil ýyzgallady. Idiot ýyzgallady. Gurbanuly Niyazowça aňarda dursun Niyazowça. Niyazowyň basan aýagyny digenik. Diktatorlukdy. Idiotlukda bolsa Niyazow 5 ýyldyk ozup geçdi. Ine şuň tapagy bar. Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistan ataly oğul bandit Berdimuhamedowlar basyp aldy. Indi Türkmen halky şeýdip ýatyberse, onda Berdimuhamedowlar Türkmenistan döwletine oğulada täze bir monarhiýa döwletini gururlar. Ine ikisany ataly oğul Türkmen halkyna täzelikler taýýarlap berýärler. Ünsüriň ýene bir gezek şol konstitusiýany ýüklerler.
Yine üyelerinin statusunu, yani prezident vazifesini doğru ayırıp monarxiya geçecek olyalar. Men öňem aýdýadym. Şul iki sany, yani Ilaytada gurban boly. Türkmenistany ugurlar döwletini. Bu Türkmenistan Respublikasy etmede paçalyk eder. Paçalyk etse ugurny prezident däl, yani bir prins eder ya, yeni şahzade eder, yeni wazat eder de şeýle Türkmenistan ugurlar. Şoň üçin biz oýunmaly, biz oýunup diňe öňe gitmeli. Başgalaçy ýok. Hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, ýene de başga temalar boýunça men çykyş ederim. Ýöne egerde bir agyr tema bar bolýan bolsa, ine şu barada marada çykyş edip bize gurrun berdiýsen, men ine şu temanyň sizin öňüňizde gepleşip edip açyp bereýin. Şunuň bilen men öz efirimi utarýan, hormatly vatandaşlar, indiki gepleşikleri çeldi. Hoşsag bolun, bizi iýdarlap, bize üns berip, bizi dinleýäňiz üçin köp taňryýar. Sag bolun.